Daşoğlu vilayatynyň Könürgenç etrabynaky paýtegirji kärhanasynda dürli belgili ýokary hilli ýüplük önümleriniň uly mösörleri önürliýär. Bu ýerde önürilen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Kärhanaň önümçilik bölümleri öňde daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürjilikli egrizi enzamlary bilen üpsün edilenler. Bu şol ösen enzamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ähli hem özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmeklige baş edýärler. Gazanylýan netijelere kärhanada zähmet çekýän işgärlerin ähli hem özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enzamlar arkaly öndürilýän ýokary hilli önümler görüňde gowunç buýdunjyň artýar. Büyük kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enzamlary soň ýalan beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanylýar. Kärhanada hereket edýän barlyk hanaňam ýörütleşdirilen kämil enzamlar bilen üpsün edilmegi önürilýän önümlüň hil derejesiniň hemme taraplaryň talabalaýyk kefiyetlenmegine mümkinçilik berýär. Bu bolsa hormatly prezidentimizin ýurdumyzda ýetişdirilýän hatyly haritlik derejesine senli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynda wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň mysalydyr. Büyük kärhanada önürilýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanlygy bellenilmäge degişlidir. Şeýlelikde olar taýar önüm görnüşine çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň iler tutulýan orularynyň biridir. Kärhanaň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty gasaplanýan dokma puwdagyny berýän hemişelik ünsü we gollawy üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hormatly prezidentimize özleriniň alkışlaryny aýdýarlar.